Tabuk jengini yollu bolan vaqalardan. Falamma amsaw qala sallallahu alayhi ve sellem innaha satahubbul leyla rihun shadida. 30 ming sahaba mustaqar bolupdyr, joylashıpdyrlar. Giyci bir yerde yatmalı bolupdyrlar. Ohum Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydypdyr: "Ey sahabalarım" diýipdir. Zartçy qyğıryanida aydypdyr, yerli yerden qyğırın. Şu naxşam bir qaty yel ösüşükdir diýipdir. Şu naxşam qaty yel ösüşük diýipdir. "Fala yaqumanna ahadun minkum illa ma sahibihi." Bir adam giyce yel ösüdüqa yuqary qalmany ijazat ýok diýipdir. Hiç kim yuqary qalmasyn diýipdir. Yuqary qaljak da bolsa yoldaşyny önçek tursun, men bir işim ma, hamany ayak yol dehretsin jaýtjak, ya diýämi örjek, ya bir işim ma diýip dostun tursun, bilejeksin. Ýekek turmany hiç kimge ijazat ýok diýipdir. "Wa men kana lahu ba'ir falyusi iqalahu." Her kim şu mahallan yel ösmäke diýetiniň duşugyny gaýymlasyn diýipdir. Her kim zatçalaryny gaýymdaşdyrsyn, yel ösenden soňra hiç kim turmalar diýipdir. Inne Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam özünün koşunun içinde peygamberlik bilen hükm edipdir. Fehacet rihun şedide. Aham yaxşı joylaşıp yatıp başlarlarına, yatarlarına qaty yel ösüpdir. Aham hiç kim turmandyr, şonu Peygamberimiz turman diýdi. Meger iki adam ya münafık bolmaly, şu iki ya täze musulman bolmaly. Yoksa sahabalar hiç Peygamberimiz diýenden çykjak diýerler. Meger iki adam ya münafık ya täze musulman bolan turupdyr. Bir ayak yolsun jaýdypdyr dehrete, bu biri düýesini, bu defter görse düýesi ýok. Näme Peygamberimiz gaýymla diýende gaýymlamanlarda. Ay batda görünýärde ýürekçe bolyp öz ýandan özi zereňligine dayanıpdyr da. Fa amma allazi zahaba li hajatihi fa innahu khuniqa ala mazhabihi. Dehretine barýan adam ola boğulupdyr. Ya arxawjyn bolupdyr, ya yelin içinde bir zat barmışdyk, kulası boğulup, nefesi gelmäni qıqıq edip yıkılıpdyr. Resulullah aleyhissalatu vesselam'a haber berdirler. Men aytmadım mı hiç kim turmasın diýipdir. Turjak bolsa yoldaşı bilen gitmeli diýip aytmadım mı diýipdir. Näme diýip ýeköýdi gitdiýär diýipdir. Açyk kelmekçi elam edillik diýipdir. Bilinmeýän zat etmişi diýipdir. Öz dinimizden çürüýümde halal haramdan çürüýüm, her kim öýünden çürüýüm ders alsın ha. Wa amma allazi zahaba fi talabi ba'irihi fahtamalat ar-rih fatarahatu bi jabal tayyib. O bir düýesini tapmana gidenine yel onu götürüp bir dağa zyňypdyrdy. Ýerek düşüpdir, bir taýfaň bu dağlaryň arasyna zyňypdyr ýa yel. Inhe Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam diýje hiç kim çykmasyn, yel üstüqa çykçyk bolsa ýoldaşy bilen çyksyn diýip, ýa-ni waqia Tabuk jengini ýolda bolan bir ýagdaýşy. Indi bir qysgaçyk bir ders we bir ilmma giýje ýol ýürüýänlerden çürüm. İşte da aytmasak qaljak bu görün. Treli suriyerler ya yukuva ya kummayın suriyerler ikinin içinde ya mesela ajans taksiranendeler ve giyiciler yolu düşýärler. O kulak asın Sahih-ul Bukhari'de ve Resulullah aleyhissalatu vesselam näme diýär? Qala sallallahu aleyhi ve sellem: "Law ya'lamu an-nasu ma fi'l wahdat ma a'lam ma sara rakibun bileylin wahdah." Hadisun sahih. Ey cemaat diýipdir. Ey ummatym diýipdir. Giýje ýollarda, garaňkylyklarda men bilýänimi siz bilseýdiňiz ýeke çykmadyňyz diýipdir. Ey cemaat, ey musulmanlar. Ede Peygamberimiziň aýdýan sözüni: "Law ya'lamu an-nasu ma fi'l wahdat ma a'lam." Şu giýje ýollarda men görýän zadymy, men bilýän zadymy şu adamlar bilse bir adam ýeke çykmady diýipdir. Peygamberimiz nähy etipdir. Giýje ýeke ýol ýürüýmeler diýipdir. Kan kummayın suriyerler ve kan trili suriyerler ve özüm sataşallam ha. Fakirle ya hakıllan çaşıptırlar, ya kan yerlerine zerer çekiptirler, ya ahuncan yeke gidip biz yürüğümüz mıdam uğruğlu zindigide nedir yaşap görüşümüz bilemdak deyvaydiya. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam aydıptır, giýje ýeke ýol ýürüýmeler diýipdir. Oha minni, olaqan sara waliye, bir adam ilm jelesine gelýär, ýoldaş tapylmaýar. Bir adam şäri ýok bolýar, kummayynny bolsa, ýa olaqan trilisi bolsa, ýa hulasy ýeke ýoly düşmeli bolýar. Onda näme? قال صلى الله عليه وسلم: إذا نزل أحدكم منزلا فليقل: أعوذ
بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق فإنه لا يضره شيء حتى يرتحل منه. رواه مسلم. أي أمتم ديبتر جيج bir yerde qalsanız qaranqıdan möýmöjekden arxawjyndan qorksanız iki kelime öwredeýin dipdir. A'udhu bi kelimatillahi tammah min şerri ma halaq. Tamam boldy. İnşallah sonra zikr edilenden iki kelime yazarsanız gowy ýahtaşyp goýarsyňız. Yani bütün Allah'ın kelimelerinin dirman isteyen Hudaýa şer yaradılan zatdan men sakla diýdi. Allah'ın kelimelerinin hemmesine sığınyan Hudaýa mahluk şerlerden sakla diýdi. Her kim şuna ise teaturiyanca hiç tat degmez şuna dipdir. Bu eyni şicirek Peygamberimizin mübarek sözü var. Bir adam gün yaşanışını 3 aytar aysa teadan atyansa zat bolmaz diýdi. Biz çaresiz ya zarur ya ilim meclisi ya bir korku bolupdyr. Hükmen ýürüýmelinden sen gün yaşdyýa ýoly düşende a'udhu bi kelimatillahi tammat min şerri ma halaq. A'udhu bi kelimatillahi tammat min şerri ma halaq. A'udhu bi kelimatillahi tammat min şerri ma halaq. Tamam mı? Yoksa da odal geçendir. Kul a'udhu bi rabbil falaq menen kul a'udhu bi rabbin nas. Hükmen 3 aytar okuýsun. Ýolly ýene korku ýüregine düşse, öwürle sana aýdy berdi. Öwürle kul a'udhu bi rabbil falaq kul a'udhu bi rabbin nas. Kul a'udhu bi rabbil falaq awwalan ahirine çeli, kul a'udhu bi rabbin nas awwalan. Kur'an-ı Kerim'in sesi bilen hingillenip okuyup dursa hem üstüne ferişte yagar, hem nur yagar, hem rahmet yagar, hem korku yüreğinden ayırlar. Bu hiç tatlı verir yetirip bilmer. Gözüne vurunyan zat da ayırlar.